Türkmenistan'da häkimetler tarapyndan siyasi sebäpler esasynda cezalandyrılan gaýdylýan raýatlaryň ýanylmagy, raýat pozisiýalary bilen tanalan adamlaryň baş kanunyna kepillendirilen esasy hukuklarynyň we azatlyklarynyň çäklendirilmegi, olar halkara basyşlar netijesinde türmeden boşadylanyň soňam besedilmeýär. Hukuk goraýjylaryny bu hili ýanamalar bilen Balkan awatly ýürüýüs. Geçen ýylyň dekabrynda günä geçiş esasynda azatlyga çykan Peýgambergelli Allahyberdiýewiň ýüzbeýiz bolýanlygyny aýdyp, onuň ýurtdan çykmagyna gyrdylan çäklendirmeleriň ýatyrylmagyna, hukuklarynyň doly dikeldilmegine çagyrýarlar. Resmi Aşgabat çagyrışlara jogap bermeýär. Türkmenistanyň Newt ministrliginiň Newt müdürligini ýürüýüs bolup işlän Peýgambergelli Allahyberdiýew hukuk goraýjy guramalaryň şol wagt sepeden jikmejik maglumatlaryna laýyklykda 2020-nji ýylyň 5-nji sentýabrynda bozgokçulukda we başga bir adama bilkasdan orta gyrlykda şikes ýetirmek daýyplanyp saklandy we 6 ýyl azatlykdan mahrum edildi. 25-nji sentýabrda öňkü tutsagyň ýurtdan çykmagyna gyrdylan çäklendirmeleri aýyrtmaga çalışýanyny habar beren guramy Döwi Bolgariýada ýerleşýän Türkmen Helsinki gaznasy öz wagtynda Allahyberdiýewiň hakykatda Milli Howpsuzlyk ministrliginiň görkezmesi esasynda saklananyny, onuň daşary ýurtlardaky oppozisiýa aktivistleri bilen ara gatnaşyk saklamakda guman edilýänligini öňe sürdi. Freedom Now we adam hukuklaryny goraýan Türkmen Helsinki gaznasy Türkmenistanyň hökümetine ýölenip Allahyberdiýewiň hukuklarynyň dikeldilmegine çagyrdylar. Mundan öň 2022-nji ýylyň aprelinde BMG'nyň edenetlikli tutsak edilmelere garşy işi topar hem Allahyberdiýewiň bir kanun, ýagny halkara kanunçylygyny bozmak esasynda saklanan ugaradaky netije gelipdi we onuň öz pikirini parahat ýagdaýda beýan etmek we ýygnanşma hukuklaryny ulanmak isleýänligi üçin galyplaşdyrylan kaýet işi esasynda cezalandyrylanyny öňe süripdi. Şeýle-de BMG'nyň işi topary Türkmenistany Allahyberdiýewiň çeken ziýanynyň öwgedini doldurmagy, onuň aklanmagy bolan hukugyny üpjün etmäge, ýagny bir kanun saklanan adamlar babatdaky halkara kanunçylygynyň talaplarynyň berja edilmegine çagyrypdy. Emma Türkmenistan ýyllaryň tejribesinden görnüşi ýaly bir kanun saklanan adamlaryň çeken ziýanlarynyň öwgedini dolmakdan geçen, olaryň aklanma hukuklaryny hem üpjün etmeýär we köplenç dürli basyşlar adamlaryň özlerine garşy zor bilen görkezme berdirilmek esasynda çykarylan hökümler tutsaklaryň günäsi geçilenden soňam hakykatda ýarpy güýjüne galýar. Aýdylmagyna görä, türmeden boşap Balkan awada gelen ýuristiniň öňünden Maksat Ataew diýilen polisiýa ofisier çykýar we ony polisiýa bölümine alyp gidýär. Bu ýerde onuň bilen polisiýa bölüminiň başlygynyň ornatary Mejlis Agöýliýew gürleşýär we daşary ýurda gitmegiň gadaganlygyny wagtly-wagtynda gelip belli etdirmeligini duýdurýar. Özi jurist bolan we kanunlar gowulýan Allahyberdiýew özüne berilen jeda bilen baglykda türmeden boşadylandan soň gözegçilikde saklanmak zerurlygynyň ýokdugyny öňe sürýär. Emma oňa munyň ýokardan berilen buyrukdygy, şu sebäpden oňa hereket etmek hukugyny berýän resminamanyň berilmejekdigi aýdylýar. Allahyberdiýew sondan bäri özüne gyrdylan hereket çäklendirmelerini aýyrtmak üçin türlü uramalara sol sanyny adalatça, ýagny adam hukuklary boýunça wekili, baş prokuratura, Milli Howpsuzlyk ministrligine, migrasiýa gullugyna we Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowa ýüz tutdy diýip hukuk goraýjylary ýazýar. Öňkü ýyllaryň we häkimetler tarapyndan bir kanun ýanylan raýatlaryň tejribelerinden görnüşi ýaly Türkmenistanyň häkimetlere kanun talaplary esasynda ýölenip anyk jogap almak kyn bolmagyna galýar. Ýa-ni ýakyna belenilip geçilen bayramçylyk günleriniň öňe sürýäsine Türkmenistanyň dürli sebitlerini adyk öpçünçiliginiň ýagdaýy bilen bagly täze jekmejeklikler peýda bolýar. Türkmenistanyň 20-nji sentýabrda garaşsyzlyk güni belenilip geçildi. Türkmen häkimetleri käbir bayramçylyklaryň öňe sürýäsine ýurdun bazarlaryny adyk öpçünçiliginiň ýagdaýyna we bahalaryň durnukly saklanylmagyna gödegçiligi güýçlendirýärler. Ýa-ni ýakyna belenilip geçilen garaşsyzlyk bayramçylygynyň öňe sürýäsine we dowamyna hem bir meňdeş meýiller göze ildi. Atlantik radiosynyň habarçylar bayramçylyk
günlerine gawatlap Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherine we Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäherine iýmit önümleriniň eli ýeterliligi babatda emele gelen ýagdaýlar barada habar berdiler. 2 hepde töwereg mundan odal ýurdun paýtagtyna we Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherine ýeti ýumurtga gytçylygy emele gelipdi. Habarçylarymyz bir hepde töwereg mundan odal bayramçylygyň edil öňe tyrasyna Türkmenbaşynyň Aşgabat, Yelken we Çarlak supermarketlerine 30 ýumurtganyň 46 manatdan, ýagny bir ýumurtganyň takminan 1,5 manatdan satyp çykarlanyny habar berýär. Şäheriň döwlet dukanlaryna ýumurtgalar çäkli möçberdi. Her ele 5 ýumurtgadan satylypdyr. Bu ýumurtgalaryň her biriniň döwlet bahasy 1 manatdan satylypdyr. Ýöne uly nowatlar boldy. Ýumurtgalaryň hem möhleti geçen ekeni. Diýip habarçymyz bir yerli ýaşaýjynyň sözlerini getirýär. Bayramçylykdan 3 güniň 24 sentýabrda Türkmenbaşynyň Kinar bazaryna azyk önümleriniň göçme sowdasy gurulypdyr. Bu sowdada yerli ýaşaýjylary alyjy başyna 600 gram çemes agramy bolan bir towuk budy we 5 ýumurtga satylypdyr. Emma ir saat 9:30 çeline ähli haritler satylyp guturýardy. Diýip yerli ýaşaýjy aýdýar. Şol bir wagtda Türkmenistana dowam edýän temmäki göreşiniň fonuny odal 60 manatdan bahalanan çilimler 80 manata çykypdyr. Habarçymyz beýleki käbir azyk önümleriniň bazar bahalary barada maglumat berdi. Käsiriň 1 kilogramy 12 manat, tüwi hiline görä 25-35 manat, etin kilesi 60-80 manat ağırlığında, balygyň 1 kilogramy 50 manat, ýokary hili bekre balygy 600 manat, doňdurulan hindi tovugynyň 1 kilogramy 80 manat, gawynyň kilesi 20 manat, garpyz 9 manat. Diýip habarçymyz aýtdy. Bu aralykda bir hepde töwereg mundan odal belenilip geçilen garaşsyzlyk bayramynyň öňe tyrasyna Lewap welaýatynyň administrativ merkezi bolan Türkmenabad şäheriniň bazarlaryna bayramçylyk münasibetli arzan bahadan towuk budy satylypdyr. Ýöne alyjylar bazarlara getirilen towuk budynyň agramynyň agramly böleginiň buzdan ibaret bolanyny aýdýarlar. Bayram gawatlary ilaty ýeňillikli bahadan hödürlenen towuk budynyň 1 kilogramy 19 manatdan satylypdyr. Alyjylar doňdurulan towuk budynyň agramynyň tas 5-den bir böleginiň budyň agramy bolanyny aýdýarlar. Bayramçylyk münasibetli başga azyk önümi ilaty arzan bahadan satylmady. Diýip Türkmenabadly ýaşaýjy aýdýar. Ýurdun türlü sebäplerine bayramçylyk gawatlary peýda bolan ýeňillikli azyk önümleriniň öpçünçüligi udagy çekmedi. Türkmenabadda ilaty hödürlenen ýeňillikli towuk butlary habarçymyzyň anyklan maglumatlaryna görä demir ýol arkaly Irana getirilipdir. Türkmenistanyň näçe meýil bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna hususan ykdysady ýagdaýy pes maşgalalar döwlet tarapyndan çäkli möçberlerde öpçün edilýän ýeňillikli azyk önümlerini mätäç galýarlar. Bazarlardaky ýokary bahalar ilatyň aýlyk girdijilerine gawat gelmeýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary ilatyň sarf edýän esazy azyk önümleriniň ençemesiniň ýurdun çägine öndürilýändigini, ýöne muňa garamazdan gymmat bahadan satylýanyny habar berýärler. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti ykdysady ýagdaýy pes maşgalalaryň agramly böleginiň döwlet tarapyndan öpçün edilýän ýeňillikli azyk önümlerini garaşly galýanyny agdamaýar. Şol bir wagtda Azatlyk radiosy Türkmenistanyň sowda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginden ýurtda azyk öpçünçiliginiň ýagdaýy barada kommentariýa alyp bilmedi. Türkmenistanda soğuklama alamatları bilen geçen kesel bilen näsaglanlaryň sany köpelýär. Marada hassahanalarda näsag köp. Käbir ýerlerde lukmançylyk edaralary hassalar statsional bejergi üçin kabul etmeýär. Kesellärlere öýde bejergi almak maslahat berilýär. Bu arada Azatlyk radiosynyň habarçylary Mari welaýatyndaky saglyk işgärlerine talgylanyp habar berýärler. Marinyň hassahanaları we saglyk öýleri soň günlerde yerli ýaşaýjylaryň iň köp barýan ýerine öwrildi. Azatlyk habarçylarynyň belleşi ýaly lukmandara ýüz tutýanlaryň köpüsi demalaş ugrundan näsaglykdan ejir çekerler. Bayramalda bolsa lukmançylyk edaralary hassalaryň akymyna döz gelmeýärler we hassalara öýlerinde bejergi almagy maslahat berýärler. Bayramaliň hassahanalarına näsaglaryň akymy sebäpli otoglarda ýeterlik ýeri ýok. Çağalar köp. Boş ýeriň ýoklugy we näsaglaryň köp bolmagy derarly agyr hassalary kabul edýär we ýüz tutýanlaryň köpüsini bejeriş usullaryny keskitlep, dermanlary ýazyp berýär hemde öýde bejergi almaklaryny maslahat berýär. Dip yerli Lukman gurrun berdi. Saglyk işgärleriniň sözlerine görä häzirki wagtda ýüz tutýan hassalaryň köpüsinde ýokary gyzgyn dem almak kynçylygy we ýüreginiň bulanmagy ýaly alamatlar bar. Bu aralykda habarçylar sırkablanlaryň hemmesiniň lukmandary ýüz tutmaýanlygyny aýdyp, ençemesiniň öýde özbaşdyk bejergi almagy synanýanlygyny belleýärler. Lukmançylyk hyzmatlary tölegli bolan soň bu çykdaja hemmeleri üçin el ýeterli däl. Köpler öýde öz-özüni bejermäge synanýarlar we diňe erwetdeşene lukmanlara ýüz tutýarlar. Lukmançylyk hyzmatlary köpler üçin el ýeterli däl. Lukmanlara görünmegiň bahasy 2000 manada ýetýär.
Bu gaty köp pul we köpler muny tölemegi başarmaýar. Dip Mardaky habarçymyz aýtdy. Lokmanlar düme we meňzer häzirki demalyş keselleriniň ýaýramagyny paslyň çalışmagy we howanyň temperaturasynyň üýtgemegi bilen baglaşdyrýarlar. Munyň sebäbini Mari welaýatynyň saglygy saklaýyş budagynyň wekillerinden resmi taýdan anyklamak boýunça edilen synançyklar oňy netije bermedi. Geçen hepde Azatlyk radiosynyň habarçylary demalyş uğrundan kesellänleriň beýleki welaýatlarda hem köpdigini habar berdiler.